We lem ýettebi kalbi basary. Hudaýa, gözüm bir zady görüp, ýüregimi şoň yzyna iberen nädirin diýipdir. We lem ýulhini mä meleket ýemini. Hudaýa, malym pulum kän wagt, malym pulum käntdi diýipdir. Malym mülküm meni azdyryp tozduryp, Hudaýa seň ybadatyňdan alyp galan däldir. Welem äkul illa we ma'i ýetim. Hudaýa garyp-gasarsyz, hor-homsusyz, ýetimsiz saçakda oturan nädirin diýipdir. Hudaýa bir gije garnym dok ýatan däldirin diýipdir. Doýup ýatjak-da bolsam, döwregimde ajygyp aç ýatan ýok dämi diýip, habaryny sorap ýatdym diýipdir. Hudaýa diýipdir, täze don geýen däldirin, geýjek-de bolsam, donsuz, köýneksiz, eginbaşsyz adamlara eginbaşyny äberip, oham geýdim diýipdir. Oham seždä gidakana, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. We Eýýube iz nada rabbehu enni messeniýed-durru we ente erhamur rahimin. Seždä gidakana, Hudaýa menä zerer ahyryna ýetdi, sen-de mähriban maňa şefa ber diýipdir. Hudaýa şeýtan indi meň zenanamy-da aldap, maňa-da ezýet berýär. Messeniýeş-şeýtanu binusbi we azab, bir-de Sureýe Sadda. Şeýtan maňa indi zür dürtüşip, ahyryna barşdy bu diýipdir. Allahe Züljelal emr edipdir, Urkuz birijlik. Hâzâ mugteselun bâridun we şerab. Eý, Eýýup, ýokaryk gal diýipdir. Aýagyň bilen bir dep ýere diýipdir. Defirjik diýip, aýagyny bir dep ýere diýipdir. Bir pil depen ýaly depipdir. Şo taýdan çogyp suw çykypdyr. Ine sowjak suwdur diýipdir. Içersiň içiňde dert galmaz diýipdir. Suwa düşersiň daşyňda gül ýaly bolar diýipdir. Sowjak suw çykypdyr. Eýýup pygamber Allahy Züljelalyn adyny tutup, Bismillahirrahmanirrahim kana-kana içip, içinden dert gidip, suwa düşüp, gülala owadan adam bolyp, döwregini gözläpdir. Hol ýuwusga ol depäň üstünde baryp oturypdyr döwregini gözläp. Hany indi muň zenanasy? Zenanasy ol Gahar edip Eýýup pygamber kowdy, oba gidipdi. Onuň zenanasy habary ýok-da Eýýup pygamberden. Fekalet imraatuhu taradani men ekkelehu adahu yamutu ju'an ew yazi' fete'kuluhu s-siba' la arji'anna ileyh. Zenanasy, Wä diýipdir, men gaýtdym diýipdir. Kim oň naharyny berjek, kim oň agzyna bir zat tutup berjek, kim suw-jazy bersin. Öz-ä ýaty derdiň içinde. Wä, ölamasa boljak-aýt diýipdir. Aý, baraýyn-da ýanyna diýipdir. Ýortuk gaýdypdyr. Tüýs imanly, tüýs sabyrly, tüýs Allaň söýen bendesi Rahymat zenanasy. Bir şeýtan ýöne azdyrjak bolupda, ýaňky gürrüňle boldy-da. Wä diýipdir. Ärim ölämasyn diýipdir. Fetekuluhu sibag, it-guş iýer ýörer gaýtam ölse diýipdir. Ýortuk gaýdypdyr. Eýýup pygamber görüpdir, hala zenanasy ýortuk gelýär. Oňa gelipdir, Eýýup pygamberiň hemişeki bolýan ýerine görse adamsy ýok, möňňürip aglamaga durupdyr. Eýýup pygamber-de gözläp duran, Wehabet sahibel jemali an tes'ele anh, Heý, owadan adam-a, ondan soramaga-da haýa edip dur. Hany ştada bir adam bar diýjek bolýan bolmaly, çekinýän bolmaly. Fedahaha Eýýup ala nebina we aleýhissalatu wesselam, Ma turidin ýa amatallahi azze we jelle. Febeket we kalet uridu zalikel mubtala ellezî kâne mulka. Lâ edrî azâ'a em mâ fu'ile. Eýýup pygamber aýdypdyr, Heý, Allaň bendesi, näme gözleýäň diýipdir. Belli etmändir häzir özüni. Onda zenanasy aýdypdyr, Ştada ýatan bir meriz bar diýipdir, niçe ýyl ýatyr diýipdir. Şony tapman ony diýipdir, bir şähere baryp gelýänçä hem ýok diýipdir. Öldümikam şo diýipdir, barmykam diýipdir. Mä kana minki? Eýýup pygamber aýdypdyr, Seň nämäň bolýardy ol diýipdir. Febeket we kalet bali. Om aglap, Ol-a meň ärimdi diýipdir. Men şoň zenanasydym diýipdir. Eýýup pygamber aýdypdyr, Wa hal ta'rifinehu iza ra'aýtihi? Şony görseň tanaýarsyňmy diýipdir. Zenanasy aýdypdyr, Wa hal ýahfa ala ahadin ra'ah? Kim tanymajak ýakasy belli dertli Eýýuby diýipdir. Eýýup pygamber gülüpdir oňam. Oňam zenanasy aýdypdyr, sen görmediňmi şol adamy gülýäň diýipdir. Onda tanaýarsyňmy diýipdir. Oňam Eýýup pygamberiň zenanasy ýuwaşlyk bilen gözläpdir. Gülende edil sen ýalydy diýipdir. Saňa meňzeşräk adamdy jany sag bolsa diýipdir. Gala Eýýub ala nebiyina we aleýhissalatu wessalam, Fe inni Eýýub we inni ata'tullaha azza we jelle we da'awtuhu feredde aleýye ma tereýne. Aý aýal buşluk men Eýýub diýipdir. Allahy Züljelalyň diýenini etdim, Hudaýda çagyrdym, sabyr makamyny geçirdim, Allahy Züljelal gül ýaly şefa berdi diýipdir. Sabyr makamyny geçirdim, Allahy Züljelal gül ýaly şefa berdi diýipdir. Sabyr makamyny geçirdim, Allahy Züljelal gül ýaly şefa berdi diýipdir. Mahşerlik hoşluk bolupdyr. We wehebna lehu ehlehu. Allahy Züljelal gaýtadan oglan uşak beripdir. Eýýup pygambere saglyk, zenanasy saglyk, oglan uşak, öwlatlar beripdir. We zikra li ulil elbab, tä kyýamata çenli sabr Eýýup diýip-de, kyýamata çenli möhür basylan beýik ynsan bolmaly bolupdyr. Eýýup pygamber dert çeken we dertleri geçiren we sabyr makamyny geçirip-de, Hudaýyň Tagalaň şu dünýede şefa gören beýik ynsan bolupdyr. Dünýede şefa tapan beýik ynsan bolupdyr. Geçen hepde, aňyrky hepdede Eýýup pygamberiň gürrüňiniň mukaddemesi diýip aýdylandyr. Kän gelinler, kän erk adamlar, kän zenanalar ýa özleri meriz, ýa maryz saklap, şu durşuna 12 ýaşynda, 20 ýaşynda, 30 ýaşynda, 40 ýaşa çenli dogupdyr derdiň içinde ulalan çagasy bar. Tamam derdiň içinde. Şo çagasy-da dünýeden geçende, ýene şoň dädesi ýa enesi gözünden ýaş akdyryp, balamyz dünýeden gitdi diýip otyrlar. Eýýup pygambaryň derejesini görerler inşaallah. Emma indi Eýýup pygambaryň and içenligi. Eýýup pygamber and içipdi. Allah bilen kasam bolsun, eger açylsam saňa ýüz şallak uraryn diýipdir. Gülala boldy. Eýämiz Hudaý Taala emr edipdir Eýýup pygambere. Sad surasynda Eýýup pygamberiň gürrüňinde bar. Ine Kurany Kerim Ve huz biyedike zigsan fadrib bihi ve la tahnas. Ve huz biyedike zigsan fadrib bihi ve la tahnas. Ve huz biyedike zigsan fadrib bihi ve la tahnas. Ey Eýýup diýipdir Allah Zülcelal. Zenanaň gowy zenana diýipdir. Sen hamd aýdaňda hamd aýdardy. Şükür edeňde şükür ederdi. Bir gezek allandy, onda-da sen and içdiň diýipdir. Andyňy döwme diýipdir. Ýöne zenanaňda ýüz şallak urma diýipdir. Ýüz däne çybyk üýşürdi, bir gezek ur diýipdir. Men Hudaý senden kabul etýän, andyňdan-da çykýaň diýipdir-de. Ýüz şallak urmaly däl, urma muňa diýipdir. Wa huz biýedike zigsan, ýüz çybygy üýşür diýipdir. Bir uraga diýipdir. Men Hudaý kabul edýän ýüz ýüz urdugyňy hesap etjek diýipdir. Indi bir andyň azamatynyň gürrüňi. Andyň eteginden bäherhal çykmalylygynyň gürrüňi. Özüňi owadanrak kökezjek bolup, dogrurak kökezjek bolup, Hudaýyň adyny tutarasy ýokdur ha jemagatlar. Men ýuhadi'illaha azza we jelle ýahda'hu. Hudaýy aldajak bolup, Hudaýy oýnajak bolup, walla billa, aý kasam içýän, aý walla diýse, Hudaý kasamyň jogabyny, jezasyny bererin diýipdir. Bu biziň almaly derslemez-ä. Eýýup pygambere ol imanyny gaýrat edip and içdi. Şeýtana aldanjak bolýaňmy diýip, şeýtanyň waswasasyny mäkäm kowjak bolup and içdi. Ýene-de Hudaý andyňa wepa et diýdi. Ýöne ýüz çybygy üýşürdi bir uraga diýdi. Ýene-de wepa et diýdi. Bu gürrüňe men girmäne bir mal wagt ýok, Allahy Züljelal köklese inşallah indiki fursetlerde. Hudaý Taala ýaşaýşyňyzy nur bereketden doly etsin. Hudaý Taala Hazreti Eýýup pygamberiň nur faýzy berekedinden biziň üstümize ýagdyrsyn. Kyýamat gününde mahşer meýdanynda içerileňiz dost-ýarlaňyz bilen meň sesimi eşidýärler, zeptiň üstünden we şsadan eşidýärler. Mähebbet bilen Eýýup pygamber bilen gollaşyp, Bä, Allaň dosty Eýýup pygamber-ow şi diýip gollaşmak hemmämize nesip etsin. Inşallah indiki heftede Hemmämiziň atamyz bolan Hezreti Adem, şoň hylkaty we şeýtan bilen boljak ýagdaýlary inşallah Sure-i Sadyň ahyrky kyssasyny Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetirerin. Bir Alham, üç Kulhuwallah okyp, ötenleň ruhuna bagş edip, il-gün watanymyza doga edeýliň. Okaberiň. Bismillahirrahmanirrahim. Bir beýik ynsan bardy Allah rahmet etsin owwelin bar biziň elimize asa beripdi bize buýrupdy eliňe asa al-da gez diýip 20 ýyla golaý iki eli şelli 20 ýyla golaý iki aýagy şelli Hazreti Mahmud halyfa diýilerdi kuddise sirruh ruhy şat bolup jaýy jenneti firdöws bolsun. Barardyk salamyna, ýöne düşekde ýatydy, biz özümiz galdyryp, arkasynda ýassyk goýardyk. Iki eli golundan şelli, iki aýagy-da bilinden şelli. On alty ýyl, on ýedi ýyl, 20 ýyla golaý maňa doga ediň, Alla maňa sabyr bersin diýip ýatypdy we dünýeden-de ötdi. Hudaý Tagala Aýýub pygambaryň derejesini bersin. Muhammedemin ahunjan şoň muhterem ogly gelipdir yhlas bilen doga et biz hemmämiz ämin diýeýli ilahi ämin ämin ahunjan howlukman doga et bir neçe hatmy kuranlar hatmy yhlaslar içerime doga et diýen oturanlar we sesimizi eşitýänler Hudaý rahmat nazaryndan aýyrmasyn jan Hudaý. Ämin ýa Sultanal Alemin. Hudaý maryz gözleýänlere kuwwat bersin. Ilahi ämin. Ilahi ämin. Ämin ýa Sultanal Alemin. Ämin ýa Kazyýel Hajat. Ämin ýa Haýýu ýa Kaýýum. Ämin ýa Mujibed Dawat. Ämin ýa Rahman we ýa Rahim. Ämin ýa Sultanel Alemin. Ämin ýa Zel Arşil Azim. Ämin ýa Zel Arşil Azim. Ämin ýa Zel Arşil Azim. Amin ya mujibed dawat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Barakallah hemmäňize.